Portugaliya sensasiyalı Serbiyadan utulup dünya çempionatına gönü yollanmadan kaldı. Dani Alves Barcelona'da olanıyor. Tottenham'ın täze tälimçisi Antonio Conte üçün toporun yolboşçuları Azar'ı satın almağı teklif etti. Dünya çempionatında çıkış edecek 9 devletin adı belli boldy ve başkalar şu bölümümüzde. Onda näme? Eller ýokary kaldyryp like basýas, futbol täzelikleriniň 9-njy bölümine bolsa başlaýas. Paris Saint-Germain'in prezidenti Neymar'ı satjak bolýar. Prezident Al-Khelaïfi eýäm Ýewropanyň bir näçe toporlary bilen habarlaşyp, Neymar transfer etmek barada gürleşdi. Bu barada El Nacional diýen çeşmeti habar berýär. Siz nähili pikir edýäňiz dostlar? Neymar Paris Saint-Germain'den gidermi ýa-da gitmez? Tesirde belläň. Paul Pogba trenirovkada wagty myşsa bilen bagdy şikes aldy. Ve şu ýylyň dowamynda endi Fransuz meydança çykmaz. Manchester'da onun esas düzünde çıkış etmegi bilen bagly bolup 2 ay deregene bolsa Van de Beek ýerine eýiler. Kylian Mbappe boş agent hukmunda Real Madrid'e geçer. Eýäm öňümüzdäki ýylyň ýanvar aýynda Mbappe öňünden Real Madrid bilen şertname baglanşar. Ve 2022-nji ýylyň iýul aýynda ulu derejede prezentasiýa edilip Santiago Bernabéu'da Real Madrid'iň muştoklaryna görkeziler. Xavi Barcelona gelip täze düzgünler goýuldy ve şol ýagdaýlara bolsa Pique ýakanyk. Toporda trenirovka giýjak almak ve başga da ýagdaýlar öň göz ýumulýady ol giýjak alanda indi Xavi öz düzgünlerini ortağa goýdy. Soňra Pique veteran ýaly eýäm hasaplanýar we bu ýagdaýa Pique öz pikirini bolsa şeý diýip beýan etdi. Eger men özümi ýokary derejede futbol oýnamaga güýjüm ýitirip başlanymy duýsam, men gönü futbol karieramy tamamlar. Başka topora gitmerin, hiçem gitmerin. Barcelona'da men futbol karieramy tamamlar diýip Pique jurnalistlere jogap berýär. Portugaliya ummadyk netijeler görkezýär. Dünkü netije bize agyr boldy. Ýöne bizi ýykar derejede däl. Bizim maksadymız dünya çempionatyna gatnaşmak. Ronaldo Instagram sahypasynda bellidi. Katarda geçecek dünya çempionatında Ýewropa milli gyndylarynyň arasynda saýlama tapkyry dowam edýär. Dünyada ähli döwletleriň arasynda ýüz göterim Katarda dünya çempionatyna gatnaşmaga hukuk kazanan milli gyndylaryň 9 sanysy eýäm belli boldy. Olar Katar döwleti, Horwatiýa döwleti, Serbiýa döwleti, Belgiýa döwleti, Braziliýa, Germaniýa, Daniýa döwleti, Ispaniýa hem de Fransa döwleti. Başda aýdyp geçmeýäli Portugaliýa döwleti, Russiýa umumyň gruplaryň arasynda 2-nji ýerde galanlar stikowy maçda, ýagny gapma garşylykly maçlarda, oýunlarda 2022-nji ýylyň mart aýynda öz arasynda ýarşyp, olaryň hem sany belli bolar. Barcelona Dani Alves dolanyýar. Braziliýaly gowraçy Xavi hem garşy çykmady we Dani Alves'iň Barcelona dolanmagy diňe gowy tarapdygyny bellidi. Hany göreriz. Braziliýaly legenda Barcelona dolanyp gowy netije görkezermi ýa-da görkezmez. Näme bolsa da gowraça üstünlük arzu edýär. Xavi hem täze başlaýalymçy bolany bilen gutlap, oňa diňe gowy netijeleri gazanmagyny Barcelona'da arzu edýär. Tottenham'ın ýolbaşçylary täze tälimçi Antonio Conte Eden Hazard'y topora getirmegi teklif etdi. Ýöne Conte Hazard'yň topora gelmegini garşy çykdy. Näme üçin aýdylmaýar. Ýöne oň deregine Gareth Bale gelse gowy bolar. Şonu ýola goýun diýip Conte Tottenham ýolbaşçylaryna habar berdi. Dostlar, Dünya Futbol kanalında futbolçu barada diýip 2 legendaň videosunu paýlaşdyk. Ronaldo hem Messi. Araňyza görmediňiz bar bolsa ýokarda belirjek, görüp bilersiňiz. Ve inni haýsy legenda futbolçunyň videosunu Dünya Futbol kanalynda görmek isleýäňiz tesvirde belläň. Dostlar, biz ýan futbol täzelikleriniň 9-njy bölüminiň ahyrına ýetip gelýäs. Halan bolsaňyz like, agza bolmadyňyz bar bolsa agza bolup izarlap bilersiňiz. Hemmäňiziň janyňyz sag bolsun. Onda näme? Indi bölümde görüşýänçek, hoş, sag bolun.